Salam vatandaşlar, salam illeşler. Tuğçe Doğan. Salam size de. Hoş geldiniz. Sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Tuğçe Doğan bugün yine ne mani arada gepleşeli. Türkmenistan'ın Goşadırnak içindeki saylanan milli lideri Gurbanul Berdimuhammedov Türk devletlerinin prezidentlerinin nemesine geldi. Yığınanşığına geldi Türkiye devletini. Yani Türkçe näme diýilýär? Türk devletlerinin teşkilatı değil yani. Yanlış mı? Teşkilat. Şoňa geldi ýöne Türkmenistan iki tane prezident var. Bularyň hak haýsy hakyky resmi taýdan saýlanan prezident diýilen soraw barda. Sebäbi prezident gelmän Türkmenistanyň goşadyrnak içindäki prezidenti gelmän onuň goşadyrnak içindäki kakasy gelýär. Munyň sebäbi näme? Bu gelmegi bilenem nämäni görkezýär özüne? Özüniň prezidentligini görkezýärmi ýa bolmasa oğlunun prezidentligini görkezýärmi diýilen sorawlar ortaga çykýardy Tuğçe abla. Şoň üstünde Sohbet. biraz gürrümleşip geçelim. Sağ ol. Şu gepleşýär bas näme soralyna cevap bermeden öň başga bir döwletlerde gördüňmi hiçbir şuň ýaly? Başka prezident bolmy mesela premier ministrmi ýene de meclis başkanymy şuň ýaly başga bir yurtlara gidip gepleşýär edip ýa-da çykyş edenlerini gördüňmi? Mene görem ýok, hiçbir ýerde ýok şuň ýaly. Prezident gelmän nemesini uradýanmy? Ýok, ýok, hiç ýerde ýok. Ama şunu biraz görkezip geçeli. Tuğçe doğan şu yerde Gurbanguly Berdimuhammedowyň şu Türkiye devletindäki Türk devletlerinin prezidentlerinin jemlenşigine gatnaşyşyny şu yerde gepleşip geçirişini neme diýeli. Ses doňsa doňýar diýip aýda seslenä ineme doňup biler. Öňünden ötünç soraýan watandaşlar. İnternet ýaly biraz pesräkmi ýa bolmasa başga nemesindenmi? Mahkûr biz kimde Sağ olun, senin. hürmetli Cumhurbaşkanı arkadaşlar ben sizin konseyine bu üzere 6 Şubat'ta çok büyük bir deprem gerçekleşti. Bu depremde binler şehit olanların geride kalanlara sabır diliyorum. Gördüňiz watandaşlar, Tuğçe Doğan. Gördünmi ses döwmän gelenler. Azıcık bir näme boldy mı? Yok, gördük, görüp bolýar. Düşünüp bolýar. Görmedem, Näme? düşünüp bolýar. Şolar ýalyk, baş şolar ýalyk bilen gidýär dowamam şolar ýalyk. Sebäbi şondan hiç köşk söz eşdilmejegi belli zat. Şu wagda sen halka rahmet bolan eşdilmeýäni görnüpdir. Maksat şeýlerak, türk döwletleriň prezidentleriniň jemlenşigi bolýar, ýygyna bolýar buny soňky 3 ýyldan bäri diýsek ýalňyşmaz geçirip başladylar buny. Öňem bolýandyr, belki onu biz gawat gelemiz o. Bir näçe däş ýyldan bir gezek zat belki bolýandyr. Geçen yıl kursu başında Velipede Otyrka Gurbanul Berdimuhammedow Türkiye devletinde şu Türk devletlerinin prezidentlerinin neme ýygyna boldy. Şonda Türkiye İstanbul'a geçirildi ýalňyşmasam. Gurbanul Berdimuhammedow gatnaşdy we şonu Türk nemesine goşulmajagyny aýdypdyr. Yani olam nämemişin bir taraplygyny bakanalapdyr. Bizim bir tarap devlet diýip aýdypdyr da. Diyecek olan. Bu gedegemine özünün goşulýanlygyny aýtýar, sözünün nemesinde dowamyna hemem şu Türk döwletleri bilen Türk döwletiniň nemeleri bilen iş salşýanlygyny dile getirip öňe o düýnüň noktada 1 milliard näçe yüz dollarlyk jaýyň gurulşyna gadam atdyk diýip aýdýar. Şoň nemesini fundamentini uýduk diýär. Garap şolar ýaly öwgüli sözler der. Mundan başga da sözünün dowamında neme Recep Tayyip Erdoğan'a Parahatçı. parakatçılığı nemesi uğruna Nobel medalya mı seýleg diýämi näme diýe Tuğçe Order. No, orden order ava. o Nobel order. parakatçylyk boýunça Nobel bayrağını hödürlemegi teklip edýär şo ýerde sözünün ahirinde.
Awa. Näme aýdyp bilersiň bu arada Tuğçe? Näme aýdyp bilýär? Türklerin bir sözü var. Yeni köye, eski köye yeni adetler. Şunun Hı hı. yalı hiçbir bana görem yok şu vakaca. Ne bizim işimiz ne mi? Bizim işimiz sınamak değil mi? Prezidentine şu Goşadırnak içinde bu Serdar oğlu prezident olandan beri sınayasın. Ne medya bu gelişiklikler başka bir teze atasından ayrı bir gelişiklikler yapacak mı Türkmenistan'a başka bir kanunlar falan derken şunu yalı işler edecek mi de hep sınap geliriz ama yok hiçbir tezelik, ütkeşiklik yok Türkmenistan'ın içinde. Beter bol oturan. Bu beter bolandan hem beter bir elinde yazılan kağıt okuyabilmeye bu prezident sunmak. Prezidentin gitmeli yerine ne için atası gidiyor? Ne için meclis başkanı gidiyor? Tuğçe Meclis başkanı ol wara yerine prezident sizin ölýän oly. Prezident dälligini öz suwda edip otur. Yani sen gatnaşdyňmy prezident saýlawy? Ýok. Men gatnaşamok. Ya sen tanaýanyň töwereňdäki adamlar gatnaşdymy prezident saýlawlara? Ýok, yok yok. gatnaşmady. Men hem tanaýanlym. Kim bolaýsyn? Ýurt içindekiler hem gatnaşmadyk şoňa. Ýurt içinde bir barmak basyp sanaýmaly adam gatnaşdy. Men tanaýanlarymda. Ýurt daşyndaky galan tanıyan adamlar ählijet gatnaşmady we prezident saýlawyna. Onu soň näde prezident bolýar? Bärde oğlunun prezident dälligine öz suwda edip otur. Prezident bolsa hakykatdan faktysk saýlanan prezident bolsa, onda prezidentin özü gelmeli. Goşadyrnaň için olam. Yok, sohbet bak sözün böyle. Tamam prezident saylandı değil, sayladık. Atıyorum sayladık. Tamam niye sen ne için onda prezidentin gitme yerine sen git prezident gitmeye onun atası gidiyor. Şu sorak var, ulu bir soru işaret. Ne için gitmeye? Tuğçe gitmeýäniň asyl sebäbi belli, zat sebäbi oğlu olar ýalyk nämäni başarmajagyny bilýär. Eline şolar ýalyk iş gelmejegini bilýär. Şonuň üçin özü gaýdýar. Onu sil bu oturan prezidentleriň içinde on awraýam ýok oğlunyň. Silagam ýok, hormatam ýok. Ýöne dogry bir iş ýüzünde prezident bir döwletiň prezidenti diýilip ikrar edilen soň goşadyrnaň içinde. Goşadyrnaň içinde ikrar edilen soň hormat goýanlyklar nämeden oklar ba silamaýanlyklaryny bildiren oklar da ýani prezidentler ýöne arka tarapdan seretsen silan oklar hakykatdan. Prezident ýokmuny goýan oklar. Şonuň üçin özü gelmesi mecburiýetinde. Hemem şu aksakallar ýaşursa saýlandyrdyrmy? Näme şu geçen ýyl Türkiýe döwletiniň Istanbulda geçirilenini. Şonuň esasynda gelýär bu nemesi asyl maksady. O hemen şu Türkiýe döwleti bilen şu iş baş salşjakdygyny dile getirýär. Ondan beýlek ilerleýän günlerde iş salşjakdygyny aýdýar. Türkmen gazynyň Türkiýe döwletiniň üstü bilen Ýewropa çykaryljakdygyny dile getirýär. Türk kompaniýalary bilen bile işleşýänliklerini dile getirýär. Garaşylar ýalyk zatlar ýöne halka bähbetli bolan hiç bir iş edilmeýändigini aýdan okşaýardy. Ýöne ýene bir zat bar Türkiýede. Türkiýe döwletini Türkmenistanyň watandaşlarynyň ýarynyň gowragy Türkiýe döwletinde. Ýani ýarynyň gowragy ýurtdaşyna çykan türkmen watandaşlarynyň ýarynyň gowragy ýurtdaşyna çykanlaryň Türkiýe döwletinde. Bu zatlar näme üçin dile getiren? Men halkym, men watandaşlar, Türkmenistanyň watandaşlary, meniň halkym sizin döwletiňizde wagtlança işlemäne gelýär, wagtlança işleýär, ýa wagtlança zähmet çekýärler. Diýip şo sözler näme üçin dile getiren? Sen prezidentin wezipesini eýlep gellinne şolştaý. Bir ýurduň adyndan, Türkmenistanyň adyndan geldi. Onda bu zatlar kim getirmeli? Şolar ýaly. Sohbet sözün bölecek men hem içinden de berde bir ulu sorak çıkıyor. Prezident kim? Haysynyň resmi taýdan prezidentligi belli däl Türkiýede. Hepsi prezidentini aday prezident demek ne demek? Prezident demek şu prezident demek adından belli zada bir döwleti baş tutanlyk edip şu halkyna ser etmeli adam. Hizmetkar. Hizmetkar, halkyň hizmetkar. Konstitusiýa kanunyň esasynda. Kanuna salgylanyp ýani kanuna salgylanyp eýleýän wezipesinden näl kanuna salgylanyp hyzmat etmeli halkyna, öz watanyna, öz topragyna. En başta bize şu soraktan başlamalı. Prezident kim demekten başlamalı. Soňa prezident saylanan bolsa, şunça adamın
ıkbalı şu prezidentin elinde, doğru mu? Nem üçün onda bu prezident eýetçiliği eden bolsa, bu kürsüye eýetçiliği eden bolsa, nem üçün şunça adamın ıkbalını bu çözüp bilmeyen bolsa, nem üçün bu eýe oturan bu kürsüde. Bunun etmeli işini atası eden bolsa, meclis başkanı eden bolsa, nem üçün onda bu prezidentçiliği eýe boldu. Nem üçün prezident hep ad aldı. Bunca adamın, neçe milyon adamın ıkbalı bunun elinde, yani bunun elinde hazır. Beýnansakda şeýle dowam etdir. Beýnansakda Nem üçün dowam et. benim adıma, ben çağalarımın adına karar verip duran, prezidentçilik işini edip bilmeyen adam. Sorarken tuğça bula. Tuğçadan sorarken ýöne jogap ýok hiç birine. Wezipelerini ýerine ýetirmeýändikden açyk aýdym suwd etdiler. Hem şeýle bir zat bar ýa-ki ýurdun ösýänligini görkezýärdi. Yani dile getirýär Türkmenistan döwletiniň ösýänligini, öňe gitýänligini dile getirýär. Sözüniň ahirinde, sözüniň gepleýän sözlerine şo imajy berýärler. Yani ýurt ösýärmi, ösen okmuş oturan prezidentleriň ählice senden özünden gowulýardy. Sebäbi islendik bir döwleti görjek bolsaň şo halkyna seredilýärdi, halkynyň ýaşaýyşyna ähli. Prezidentiň ýaşaýyşyna seredilen okda. Ama Halka yurttaşyna sergedançylyk edip dur. Bolam şu türk döwletleriň prezidentleriniň öňünde halkynyň ýurdunyň ösýänligini, halkynyň eşret durmuşda ýaşaýanlygyny, ýa şolar ýalyk sözlere getirýär-de sözüniň nemesinde. Giňişlerini alsam. Hemmedat gülale gulluk. Ýagdaýyna getirýär tuğçada. Ya bir kritika wada etseň edip otur bermeli bolan ýöne gat utanç berse hatta bir döwletiň adyna, halkyň adyna sen ol öýle howlundan geç otaýda da baryp ýanky arka daly Türkmenistan prezidenti arka daly Serdaryň adyna salam etdirdim diýip aýdýar. Sözüniň dowamynda aýdýar. sonra yardımlar geldiğinde, bütün dünyadan deprem bola vakti Türkiye'de yardım geldi. Bunlar ne dediler? Serdarımızın, Arkadalı Serdarımızın adından geldi. Arkadalı Serdar ne kisesinden, cübütünden mi verdi bu yardımı? İyi verdi. Halkın adından geldi. Halkın hazinanın pulundan geldi. Gelen bolsa. Ne için? Halkyň hazyna adyndan geldi hawa tuğçu dowam alyp barlanyş türk kampanýalary bilen işleşýänlerinem dile getirýärdi şu wagt geçen näçe million dollarlyk iş etdik ýa ýa düýne öňlükde şol işe başyna başladyk diýär. Guruluşyklaryň edilýän guruluşyklar birinjilik bilen häzirki wagtda öz başda döwletde guruluşy hökümet eden o hususy sektorlara ýa hökümet ýetçilik goşuşmaýarlar. Yani özü hususy nemeler etmeliler, hususy şirketler, hususy firmalar, hususy kampanýalar salmaly. İkincilik bilenem ona meden oklar şu wagt. İkincilik bilenem ol hökümetiň adyndan salynıp durulan nemeler, binalar halkyň pulagy. Öz atasyndan galan pullar. Ya öz nemesinden galan, öz hazynasyndaky pullar. Halkyň puly, watanyň topragyň üstünde diňe öz ýaşany var. Halk ýaşaýar, jemgyýet ýaşaýar. Yani bu zatlarım utanmadan aýdýar, dile getirýär şo ýerde. Utanmadan. Gaty mena utandym, utanç berdi zat gataýlan. Şunu halka bir bellep geçecek bir näme barda şu kanun boyunca prezidenti halk saylayan bolsa, значит halka prezidentlikden aýryp bilýär. Şunu bellep geçin herkese gepleşikde aýdýan diýip ýadymdan çykýar. Halk seçen bolsa prezidentliğe şu bir adayı şu an çıkarıp bilýär adaylıktan. Hakkı var. Kanun boyunca hakkı var şuna. Yok, şonu propaganda yolları bilen saylanmadıkda öyle bilýärler, gaty bilýärler tuğçudan. Halk sayladı der ya, halk sayladı dep. Yok, halk sayladı diýip bilýär, ýöne ol näkilek ýagdaýda bilýär ol halkyň saylamadygyny, ýöne propaganda yolları bilen halk saylady etdirýärler. Arkadagy Serdar. Ýöne iki sözüň ýöne arkadagy Serdar, şo sözler näme üçin alyp getirýärler, dile getirýärler. Şol prezidentini, şol prezidentligiň ikrar edin diýilen nämäni manyny berýär şol. Käte gaýtalaýarlar şonu. İki sözüň birini arkadagy Serdar. Ol dogry düzgün gepler, ama ol ekrana çıkıp arkadagy Serdar goşadyrnyň içindäki Serdarlary gepleşip geçirse
90%'in diktir aýtyp gutorýar gepleýän sözlerini. Geplep bilen bolsa atasy gitmen özü giderdi. Atasynyň ýerine halk meclis başkany gitmesinden özü giderdi prezident bolsa. Şol. Sonra çykýar, ýöne jogaby ýok. Gaty utanç berdiler. Sınap gel otmaz. Bir yıldan 2 yıl boldu, doğru mu prezident bolanına? 2 yıl gelýär mi? Ýok, bir ýyl bolýar şu ýyl 18 şu martda. Tamam, 1 yıl boldu. Şu 1 Ýok. yıldan şunu doğru düzgün bir halkın önüne çıkıp ya bir vatan haberler bolsun halkın önüne çıkıp bir gepleýänine görem ýok. Sadece dipdir. Bir yere gitmeli bolsam bir Putin'in başta prezident bolan wagt Putin'in ýanyna Russiýa gideni gördüm. Sonra bir iki prezident geldi, vatan haberlerinde görkez bir devletin prezidentleri geldi. Şular bilen bir duruşuk etdi. Onda hem yazılan zat okap bilmez oradan maskara bolduğunu okap bilmin. Elinden düşürüp näme edip. Başka yerde görenim yok. Nere bolsam atası. Hani yaşlılara yol verecekti, hani ayrılacaktı, dinç alacaktı. Nerede ne biçimde halk maslahatın başlığı boldu. Ayrılacak bolsa. Dinç alma ayrılacaktı. Ne biçim gitmedi de yine halk maslahatın başlığı bol oturdu. Oğlunu prezident etdi. Gitseydi ne için gitmedi? Yalan. Tuğçe de Bana yol ver. yalan. Halıyam önünde yoğur bürüyen. Sadık çağası yalı. Sadece taze okula beren vaktin atan enen izinde yoğur yürüyen yalı bulam oğlunun izinde yoğur bürüyen. Ataloğul. Şoň üçin ataloğul diýilýär Tuğçe de. Bizinde ýöreýänligi üçin ataloğul diýilýär. Ya näme? Yalan. Durşuna yalan gepleýän sözler yalan. Şu yalanlar bilen hem özleri näme etjek bolýar, durjak bolýarlar, dayanjak bolýarlar şu ýalanyň üstüne. Halk bu bilýär. Halk gaty bu bilýär. Propagandanın güýji bilen belli bir derejäçinde allap bilersiň. Yani şonu kritik noktadan geçip bilen olup mümkün değil. Hökman bir yer park değil ya. Allap sen şu an geçen Allah geliyor 30 yıllığıma katken da tutuşu. 30 yıllap dinle şol yalan üstüne yalanla dinle yalan üstüne yalan emmedat gülalı güllük. Geçen düğünün günlükte deme çıkarlar. Bizim keseme haber kanalımızda çay açtılar diye. Çay açtılar diye vatan satan haberlerini görkezýärler. Yani arka taraf ne hilerken içeriden şu açılan çayın içini video düşürüp uğrattılar. Hani haber kanalımızda koyuldu. O caylara 1 yıl 2 yıl koparılıp dökülüp yatan o caylara. O kaçtı o yok diyorlar. Görkez Ture için banyo tuvaletinin ne kilek geldi. O arka o cayların yüreğini yarlarını. Girip yaşasın gelmez o caylarda. O şu ne kilek propaganda ediyorlarını gör. Yani tans edip yaşağılı çağacıklara tans ettiriyorlar onu. Ululu oğlanlara ulu yaşlılara nemesi yok o diyor. O yerde olana gitti nemeleri. Yani yaşağın da ayarlayarlar da. Ayağını da ayarlayarlar. Şolar yalan nemeler müsüyle. Arka tarafından seyretseňem, şu gurulancayın arka tarafına seyretseňem, hojalyk ýaşap otýar. Hojalyk. O ýerlerini görkezen oklar, diňe şol öňüniň bezegi ýerlerini görkezýärler, içine görkezen oklar gatdy. İçiniň mogodan ýerlerini görkezýärler. O yalan, şunu yalan. Söhbet ýaňa başda şu koyan videomda bir zat dikkatimi çekdi-de. Ene 2020 ýylda 27 aprelde Lebapda Marda betbarçylyk boldu tebibi. Näme üçin şu ine bäriye gelip hazır Türkiýede meclis başkany halk maslahatynyň başkany gelip berde Türkiýede ýani başyny sağ bolsun dep gynançyny bildirip otur. Näme üçin özüniň halkyna etmedi şu zady? Halk maslahatynyň başlygy bolsun, prezident şu wagty prezidentdi, Gurbanguly prezidenti. Näme üçin öz halkyna gynançyny bildirmediden gelip başka ýurtyň döwletiň halkyna gynançyny bildirip oturan. Yasama. Bu yasama bolmasa başka näme? Özüň halkyna gynançyny bildirmen gelip başka döwletiň halkyna gynançyny bildirmek yasama demek bu. Yasama gynanç bildirmek bu. Yasama hakykatdan yasama. Hakykatdan yasama utanç berýär. Bir halkyň adyndan, döwletiň adyndan bular ýalyk bir yalan näme allamarsyňa diýilem nemeler ortaga çykýardy. Ulu adamlar da halka görelli bolmaly adam. Prezident özüm. Yani prezident de hani resmi taýdan bu prezident. Oğlu prezident de yani goşadyrnyň içinde diýip aýdýan.
halkyň adyndan, wagt döwleti, bu döwlet ýurdun adyndan gelen adam ine. Nähilek derecede yalan söz awurtyr. Hı. O sen ol gurulan jaýlaryna çykarlan çykdyjylaryň hakda da neme beren oklar? Tuğçe dön şu wagt için istatistikalarını beren oklar. O plan şäher gurulny arkada diýip şäher gurup berler awa. O sen gurayan şäherlerinde de ma otaydy halka ýaşar ýalyk şert ýok onuň içinde. Berýän jaýlaryndan. Kaçysy bolsam ýok. Pytyr tapýat diýer olar nemeler. Cayların kurulan, cayların kuruluşlarının statistikasyny sorayan sen, halkın, adamların sanının statistikası yok. Sen al kurulan cayları sorayan. Ana sany ana şoň üstüne gowy bardyň ana. Ilat ýazyp geçirdiler Tuğçe dogan. Ilat ýazyp näme üçin geçirdiler buny? Ana şoň nemeli netijeleri. Şunça adam Onu geçirdiler. şunça Neçe adam gün awo dykka dawara bilen geçirdiler özü. Şowkun bilen çär edip netice? duruşunda neme bilen geçirdiler? Emaj bilen geçirdiler. Hani sen şunça Türkmenistanyň watandaşy var, raýat däl, watandaş, raýat uje başga zatdyr. Şunça sanak Türkmenistanyň watandaşy var. Häzirki wagtda şu möçberi ýurtdaşynda ýaşaýar, şu möçberim ýurdun içinde ýaşaýar. Olaryň belli bir aralygy şu ýaşly, belli bir aralygy orta ýaşly, belli bir aralygy ýokary ýaşly. Şolar ýa statistikalary bolmaly bularyň. Näme üçin halky görkezen oklar Türkçe bu da ana gowy bardyň sen üstüde. Nerede şu? Kan neticesi nerede? Bunca da bar edip debdebe edip çıkardınızlar. Bir ay öňünden habar berip. Nerede bunun neticesi? Ýok. Ýok Biz ýona. garaşyp Onan neticesi gelmeli şonu. Onan garaşyp gelmeli. garaşýas. Nerede bunun neticesi? Han cevap verin bakayım. Onan gelmeli buňa nemeler? Halk. Bulara allamaly halka mananan olmalylar. Şol nemeni oýnaýarlardy. Bizler Şol. vatandaş sorama hakkımız var buları. Näme diýär? Bizler vatandaş diyen bizlerin sorama hakkımız var kanun boyunca. Elbette. Elbette sormany hakymyz bar. Näme üçin geçirýän onu sen bu zatlaryň netijesini bermejek bolsaň, halka bermejek bolsaň, men watandaşam, menem şu Türkmenistanyň eýesi watandaş bol. Şu topragyň eýesi. Men Tuğçe dogan istenlik bir kişi bolsa tapawdy ýok. Sormany Hı. näme üçin hakymyz ýok? Şu topraklarda doğulan kim olsun? Şu Toprak vatandaş bol. bizinki, toprak bizinki, olanky däl, Tuğçe dogan. Bizinki halkynki, bizim halk. Bizi Sorama görüp hakkı oturan, var. bizi görüp Hakkı var. oturan istenlik watandaşam halk. Prezident halkın hizmetkarı. Bizler hem vatandaş, bizler şu toprakların eýesi, bizlerin hem hakkımız var şuları sorama. Her bir detay sorama hakkımız var. Son nemeni esas ýerine üstverdim ýani bu azyrak görkezip geçdim de men şonu özüňiz görüň watandaşlar ýa-da YouTube'da bardyr. Şu Goşadyrlaryň içindäki Türkmenistanyň milli lideri bar. Şoň bilen bile gelen döwlet işgärleri diýelim ýa öz işgärlerimi ýaranlarym tap bilenmok kimdigini. Şol arka tarapynda oturan, şu oturan ýeriň arka tarapynda şolar görkezýärler. O her bir gep bilen sözünü ýazýanlar şolar. Her bir gep bilen sözünü. Ministrmi kim ol bilenmok kömekçilerimi. Yani başka döwlet beýleki Türk döwletleriň prezidentleriň ýanyna gelen adamlar ýazýarmy şolar ýaly bloknotlaryna aýdylan sözler, her bir aýdylan sözler ýazanok. Şoňa üns berdim de olar nähilek ýagdaýda özlerine barýarlar. Sohbet Degерli gymmatly söz aýtjam, gymmatly söz agdymdan çykýam. Her bir aýdan söz ýazýarlar olar. Şurada sözün kesin bir detaya dikkat ettim. Sen aytdın ağzı özünü işgärmi de. Özünün işgäri bolma hakkı yok. Näme üçin? Olaryň aýlygy hazinadan berilýär. Halkyň pulundan berilýär. Onda o bizlerin işgärimiz bolýar, halkyň işgäri bolýar. Prezidentin kisesinden ya da prezidentin aylığından pul verilmiyor onlara. Ministri bolsun, başkası bolsun, kimi bolsa bolsun yanındaki güvenliğine çelli gorayan adamlar bolýar ya, prezidentin adamları gorayan. Şulara çelli hazinanın pulundan berilýär. Onda o halkın hizmetkarı bolýar onlar. Halka hizmet etmeli olar. Halkın hazinanın pulundan tölenýäsi. O Tuğçe doňýan gynansak da bu zatlar aýdyp geçmeli. Bizim borcumuz
Bizde her bir halkyň Türkmenistanyň borjy bu zatlar aýtmak. Sen halkyň hazynasyndan alnyp otyrlar olar näme? Alýan Şu halk aýlyklaryny. Halkdan alyp otyrlar. Yemeye nan yok, iş yok. Halkın pulundan oğurlap, hazinanın pulundan halkın değil, hazinayam halkın ki hazinanın pulundan oğurlap şu prezidentin güvenliği bolsun, prezident korayanlara pul tölenýän bolsa, onda bizlerin halkın adamı olar. Elbette. Yani bular Türk döwletleriň prezidentleri bilen gatnaşaýmasalar başga ösen döwletler, Ýewropa ýalyk döwletler bular bilen hiç gatnaşyk etmeýärler. Etýänim däldirler. Oğul arada wapşy gurrumam ýok. Samimi değil. Samimi däller, tuğçe dön. Ähli zady ýok bularyň, ähli zady. Yalan ähli zady. Çünkü yurttaşının yalı Birleşik Ülkeler, Avrupa ülkeleri bunun yalançılara inanmayalar. Aytýana samimi değil. Samimi olmayan yani milletlere, devletlere inanmayalar. Öz halkı şun yalı 60% yurtun daşında işlep bilen yani işe yarayan halkı yurttaşında içeride kalan näme bir yaşlar, garılar, sonra saldat yani askerler zatlar kalan bolmasa hem yurttaşına kaç halayan kaç oturalar imkanı bolan gücü yeten gücü yetmeyen hem öyünü kımmat bahalı nemelen satıp kaçıp gide oturttular yurtun daşına. Tawa halk yurttaşyna çykmaň aladasynda diýär şu wagt. Şunu görüp duran başka devletler nähili inansınlar buna? Nem için yurtun daşına kaçalar öz yurtunda eğer öz yurtunda iş bolsa güç bolsa kim maşgalasını taşlap çağalan taşlap kaçıp gidiyor. Halkı şuna mecbur ettiler kaçmaya. Son kim inansın başka devletler bunun yalancı bir samimi olmayan neme ülkeler devletlere. Öz halky inanmayan, öz halkynyň inanmayan hökümetine kim inansyn diýän hakyky? Öz halkyna inanýar. Öz halkyna inanýar. Gynansak da şeýle tuýç. Bundan soňra men şu türk döwletlerine mesele bilen ýurdu ösdürmäň aladasynda. Şu wagt içinde näçe döwlet bilen görüşdiler, näçe sany iş baglaşdylar, iş lalaşyga geldiler. Ýurdu ösýärmi? Aýdym. Ýurt ösýärmi şularyň şu rejimiň esasynda ýurt ösýärmi ýa ösenokmy? Yani halk görüp otýar, halk bilýär. Bular näçe gepleşip geçirse geçiriversinler, ol hiç ýeli halk üçin etmeýänlikler go 100% çür. Aýdýan sözleriň tersine çöwüräýmeli göni. Aýdýan sözleriň tersini işleýärler göni. Hiç halk edilen yok. Halka behbitli edilen bir iş bolsa halk kaçmazdı. Hiç kim çağalarını ben yine özüm ayalmaş kalabalan için öz adımdan aydayım. Ben çağalarım işim bolan bolsa ben çağalarımı taşlap kaçmazdım anırdan. Mecbur boldum taşlap gitmeye. Her kimem kaçacak gal tuğçe dogan. Diziňe siz değil. Her kimem. Her kimem şu sağgatını ekleyecek bol, beşmady kazanacak bol. Yaşamak üçin birazçyk. Yurttaşyna çykyp eklenç etmäni yurttaşyna çykýarlar. Watanyny toprağını taşlap, maşgalasyny taşlap, çağalaryny taşlap. Bu Berde Türkiye'de hem hazır ýagdaýlarymyz kıyın yani bir önkü ýaly däl hazır berde. Şu iweren pulumuz aňyrda mesela $100 iwersek 10 güne ýetýär. 10 gün 15 güne en uzagy. Berde hem işler kıyın önkü ýaly däl. Şu ýer mecbur ýene kıyın bolsa şurada işle oturtmuz hazır. Şu çağalarymız hiç bolmasa bir ýebişsinde. Yok buna dur diýmemiz gerekli tuğçe dogan bundan soň her bir watandaşynyň başyna boyun nemesine düşýän başyna düşýän borjy seslenmegi. Sebäbi şu zatlar halk bolup çykmasaň başga nemesi ýok. Halk bolup dillenmeseň başga warianty ýok. Halkam bu isteseler dillensinler, istemeseler dillenmesinler, agyrlaryna çyzadalar, müň ýaşasynlar bize haýyş edibem gördük. Çekileşibem gördük, ýalbarybem gördük. Bundan soňra özüne galdy, özlerine galýar. Yani halk bolup çözüp bolanok bu zady. Bütün köpçülik bolup çözüp bolanok buny. Bu zady ýa-ni düşünýän adamlar, düşünýän gatlak bolup çözüp bolýardy. Şu zatlara göz ýetirýän adamlar bilen çözüp bolýar. Göz ýetirýänler hem köp öldü başladı, gitdi köp ölýär. Bular hem şoňa öňe aljak bolup
O medyalarda her hilak nemeler berýärler, yalan maglumatlar berýärler. O, plan döwlete samolyot goýuldy. Türkiýe döwletine gepdi. Näçe sanak samolyot goýuldy. Ya bolmasa Hindistana samolyot toşolar ýaly. Begençli var nemeler aýdýarlar da. Begençli habarlar aýdýarlar. Degenlerce habarlary. Halkın süsünü pes etmek için adyalar. Ýok, Sakinleştirmek. halky biraz köşeşdirmek üçin aýdýarlar. Mümkün näl. Mümkün näl bunu beýik saklap bolany. Hakykat elmidi ama hakykatlygyna galýar. Sen nähili propaganda etseň. Sen hakykaty aýtsaň adam ýüregine barýar da. No. Sen görüp duran zada ol. Türkçeden uzatman şu ýerde jemläýil gysga çykan bolsa gepleşige edelim diýip. Vatandaşlar. Bolýa sag bolun häzirlikçe. Vatandaşlar Neyse. sag bolun. Vatandaş.